3 noyabrda Lebap vilayetinin Türkmenabat şäherinde büdjet işgärleri we talipler köpçülüklerin bağ ekmek çäresine gatnaşmaly boldular. Bu çäre döwlet telewizionyasynda 5 noyabrda görkeziljek güýzki ähli halk bağ ekmek dawarasy baradaky video reportajlary öňünden taýýarlamak üçin geçirildi. Büdjet işgärlerinden we taliplerden bu mejburi çäre ak we gök renklerdäki sport eşiklerinde gatnaşmak hem talap edildi. Şeýle dolar oturdulan bağ nahallary üçin mejburi pul goşandyny hem goşmaga mejbur boldular. Azatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysynyň 4 noyabrda beren maglumatlaryna görä, bu çäre edara kärhanalaryň hususanda bilim we saglyk işgärleri şeýle-de talip ýaşlar gatnaşdyryldy. 3 noyabrda öýlen sagat 3-de Türkmenabatdaky ak mermerli binalaryň tas ählisiniň öňünde bag ekmek boýunça köpçülükleýin çäre geçirildi. Oňa büdjet işgärleri we talipler mejbur gatnaşdyryldy. Döwlet telewizionyasy bu çärede taýýarlanan reportajlar esasyna Türkmenabatda köpçülükleýin bag ekmek çäresiniň hamana 5 noyabrda geçirilendigini görkezmegi meýilleşdirýär. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Türkmenabatly büdjet işgäri aýtdy. Türkmenistanda 5 noyabrda güýzki ähli halk bağ ekmek çäresi geçiriler. Prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň 31 oktýabrda geçirilen mejlisine Owa Senat toplumuna gözegçilik edýän vice-premiere we vilayet häkimlerine ýüzlenip tutuş ýurt boýunça geçiriljek ähli halk bağ ekmek dawarasyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin degişli taýýarlyk işleriniň görülmeligini aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu mejburi çärede egin eşik talaby hem güýçli boldy. Büdjet işgärlerinden we taliplerden çäre ak we gök renklerdäki sport eşiklerinde gatnaşmak talap edildi. Öý esklerinde ýa-da milli köýneklerinde baran büdjet işgärleri we talipler çäre göýerilmedi. Kimiň sport eşigi hapa bolsa, sol büdjet işgäri ýa talip hem çäreden çykaryldy. Ýol wasylar olaryň atlaryny bellige aldylar. Sebäbi büdjetçilerden we taliplerden çärediň ak we gök reňkdäki arasy sport eşiklerinde gatnaşmak talap edildi. Dip Türkmenabatly talip anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz 3 noyabrda şäheriň jemgyýetçilik awtobuslarynda elleri pilli ýa-da süýseli köp büdjet işgärine we taliba duş gelse bolandygyny hem habar berdi. Bag ekmek çäresi esasan Lebap vilayet baş kitapxanasynyň 39-njy orta mekdebiň Seýidnazar Seýdadynak Döwlet Mugallimçilik institutunyň vilayetyň köp ugurly hassahanasynyň öňüne geçirildi. Dip büdjet işgäri bellidi. Bu çäreler geçen ýyllarda bolşaly ýene büdjet işgärleriniň we talipleriň mali serişdesiniň hasabyna amala aşyryldy. Olar oturdulan bağ nahallary üçin mejburi pul goşandyny goşmaga mejbur boldular. Büdjet işgärleriniň we talipleriň her birinden 30 manat ýygnaldy. Olar bag ekmek çäresi we abuna ýazylysy üçin her 6 aýda bir gezek 200 manada golay pul harslamaly bolýarlar. Dip talip bellidi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lebap vilayet, Türkmenabat şäher häkimlikleri we olaryň bilim bölümleri bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda ähli halk bag ekmek dawarasy ýylda 2 gezek ýazda we güýzde geçirilip, bu çäräniň çäginde millionlarça düýp nahal oturdulýar. Häkimetler şu ýyl ýurt boýunça 3 million düýp nahaly oturtmagyň meýilleşdirilýändigini ma'lum etdiler. Ýöne munyň nämäniň hasabyna maliýeleşdirilýändigi barada hiç zat aýtmadylar. Galybersede ýurt ýolbaşçylary bu çäräniň ýurdu bagy bostanlyga öwürmek, onuň gözel tebigatyna hasta baýlaşdyrmak şeýle hem Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek maksady bilen geçirilýändigini aýdýarlar. Ýöne türkmen häkimetleriniň bu beýanatlarynyň arasynda Türkmenistan howa goý berilýän ziýanly gadlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlanýar. Birleşen Ştatlaryň Kosmos Agentliги NASA'nyň 25 oktýabrda ýaýradan maglumatyna görä, kosmosdan düşürilen täze suratlar Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzýandygynyň üstüne açdy. Alymlar bu ýerlerden asmana götürilýän tüssäniň şleýfiniň her sagatda 50.400 kilogram metany howa
goýberýändigini çaklaýarlar. Metan gazy atmosfera aktyrlanda onuň ýyllyk täsiri kömür turşy gazyndan 80 esse ýokary bolýar. Tebigaty goramak üçin iňen uly iş bitirilýändigini tekrarlayan Türkmen häkimetleri bu maglumatlar barada açaçan çykyş etmän gelýärler.